Täze ýyl arzulary. Arzum köp ýetip gelýän ýylmyza. Goý ol bereketli, gowy ýyl bolsun. Gapymyzdan dostlar girsin ýylgyra. Toýlarda märeke, ýygyn ýyl bolsun. Mätäç bolan hemayaty iýdege, anamlar synmasyn birek-birege. İnsan kalbi görnürmişdi de, göz mäherden doly dıkyn ýyl bolsun. Açyk bolsun göwnüler hem kapylar, saglyk bolsa galyn zatlar tapylar. Hoş söz aýdynlara serpa ýapylar, süýünji desturly arym ýyl bolsun. Mertebämiz belentlige göterilip, rysgalymyz bolsun mydam yeterlik. Ojamyzda toy nahara atarlyp, gadan gaýnap, bygyr-bygyr ýyl bolsun. Zähmetiň hözüri goýup haýrana, baýlyk ýasyn halal işe haýdana. Ak garlygy al nasilan daýhana, bereketli hasyl ýyl bolsun. Sebäp bolsun söýülere, dostun üçin öňrülmedam söýgüde. Issenlik wagt salam berip öýlere, gatnawlarmy zybyr-zybyr ýyl bolsun. Däneleň tohumyn topraga dürtüp, daýhanlar tijener gögün ýugurdyp. Gadymy nygmatlar iýjanlar kurtuk, kunji jewen şaly zygyr ýyl bolsun. Köňül bir galadyr, ýykylmasyn hiç. Yerliksiz bir sözü, ökünmäliň giç. Bize adam edýän, diňe halal iş, rawaçlanýan edim gylym ýyl bolsun. Bilbiliň ornuny gonmasyn garga, zerze ýagşylygy hum deýin garwa. Seherler ýanglanyp, ol gara gazma, sarpasy bilinýän gowy ýyl bolsun. Täze ýylym, täze günüm şatlygym, asmanda nur, yerde parahatlygym. Süzmesinden melhem diýip datdygym, müçe ýylly, şanly gowy ýyl bolsun.